atavatan dünyada gepleşimizin tomoşaçylary, gepleşimizin täze sany size Türkiýeden ýüzlenýär. Bilişiňiz ýaly atavatan dünyada gepleşigimizde biz size Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Türkiýanyň dürli kunjagyny online fiýakada çagyrýar. Gepleşimizin Türkiýe sanyna biz size Kayseri şäheriniň taryhy we medeni gebelenç ýerlerine fiýakat etdik. Gepleşimizin bu sanyna size Ýozgat şäherine gebelenje çagyrýar. Täze Türkiýe Respublikasynyň Ýozgat şäherine gebelenje geldik. Mehribanlar, atawatan Sweden daşlaşma. Atavatan dünyadaki gepleşigimiz dowam edýär. Mehriban tomoshaçylarym, bugünkü gepleşigimiz Türkiýe Respublikasynyň Sarykaya Roma hamamyna gebelenje geldik. Mehriban tomoshaçylarym, bu ýerden gyzykly we täsir zatlar görmek isleýän bolsaňyz, onda atavatan Sweden daşlaşma. Türkiýe Respublikasy fiýagatçylyk bagatda ösen ýurtlaryň biridir. Bu ýurduň taryhy hem medeni gymmatlyklary, şeýle hem bar fiýagatçylyk mümkinçilikleri dünýäniň köp sany jahan geçtelerini özüne bendi edýär. Türkiýe Respublikasynyň Medeniýet we Fiýagatçylyk ministrliginiň gurnamagynda dünýäniň bir neçe ýurdundan habarçylar toplanyň düzmenine biz hem Türkiýanyň Merkez Anadolu Sewitinde fiýagatçylyk maksatly gebelenjimizi amala aşyrdyk. Bu gebelenje Türkmenistandan habarçylar bilen bir hatarda Özbekistandan, Gazagstandan, Gruziýadan we Bolgariýadan jurnalistler topary gatnaşdy. Ýozgat belaýatynyň asl ady Öňler Bozak ady bilen tanalýan eken. Ol 1927-nji ýylda Ýozgat diýip üýtgedilipdir. Oğuzlaryň boğaz şahsyna degişli türkmenleriň bu sebäpde gelmegi bilen bu sebäpde Bozak diýilipdir. Ýozgat adynyň bolsa gelip çykyşy barada dürli rowayatlar bar. Bir rowayatda Ýozgat Fara ýogatyndan uzagrakdy. Aşakdan ýokaryp çykylýan gatlyklaryň beýikliginde ýerleşendigi aýdylýar. Bu beýikligiň beýik bolanyny sebäpli oňa Ýozgat diýip atlandyrylypdyr we wagt geçmegi bilen bu hat Ýozgat adyna öwürilipdir. Başga da bir rowayatda görä owanyň ýolbaşçysy Omar Jaffar aganyň ýüzi çyşypdyr. Şonuň üçin maňa Çapur ýa-da Çapar aga diýip ýüzlenipdirler. Jaffar aga tomuz günleri sürüsini ýaýlada otladyp ýörenmekde onuň garşysyna Hydyr çykypdyr. Ol Omar Jaffardan süýt bermegini soratdyr. Omar ýylgyryp derew mihmana süýt uzadypdyr. Hydyr süýdi içip gaty begenipdir we Omar Jaffara bakyp ýoluň Ýozgat bolsun, owanyň ady Ýozgat bolsun diýip gözden ýitirip bolupdyr. Bu owanyň adynyň gelip çykyşy barada kanagatlanarly maglumat bolmasa da bu sebäpden çymy ýyl bäri Ýozgat diýip atlandyrylandygy ma'lumdyr. Ol ýerde fiýagatçylyk urundan hünärmeniň beren gurulmaryny diňledik we ol ýerdäki täsirlikler bilen tanıştyrdy. Gelingini bolsa şu ýerde belediýeň başgany bilen söhbetleşip bolalım. Ben Ömer Açıket, Yozgat İl Sarıkaya İlçesi Belediye Başkanıyım. Şu anda bulunduğumuz yer tarihi Roma hamamı. Dünyada sadece Yozgat'ta bulunan, dünyanın en eski termal tedavi merkezi olarak kabul edilen antik bir hamam. Bu hamamın içerisinde 48 derece ile 51 derece arasında mevsime göre değişen sıcak suyu var ve bu su sağlık açısından birçok hastalığa iyi geliyor. Özellikle cilt hastalıkları, romatizmal hastalıklar ve ürolojik problemlerde bir şifa kaynağı olarak yaklaşık 2000 yıldır kullanılan ve bu şekilde ayakta kalan dünyadaki tek yapı. Sonra bolsa biz öz jurnalistler toparymyz bolup Sarykaya, Rim döwrüniň hamamyna gebelenje uradyk. Rim döwründäki taryhy habarçylardan we eserlerden başga da Sarykaýada köp ýazmaça resminamalar hem bolupdyr. Sarykaya Rim döwründe 7000 ýyly oplatly şäher bolupdyr. Rim döwründäki şifahananyň galynlarynyň, Rim şahlarynyň biriniň gyýy üçin gurulanyny aýdylýar. Rim döwründäki taryhy habarçylyklardan we eserlerden başga da Sarykayada köp ýazmaça resminamalar hem bolupdyr. Sarykaya Rim döwründe 7000 ýyly oplatly şäher bolupdyr. Rim döwründäki şifahananyň galynlarynyň, Rim şahlarynyň biriniň gyýy üçin gurulanyny aýdylýar. 1924-1936-njy ýyllarda Gresiýadan Ruminiýada
ve 1951-nji ýyldan beri wagtal Bolgariýadan göçüp gelen türk raýatlary Sarıkaýada mesken tutupdyrlar. Aqda Amadan etrawynyň oğusy bolsa-da, şol döwrüň gubernatory Bekir Sami Baran tarapyndan etrap sewitine örildi. Ady Sarıkaý diýip atlandyrylmagy dowam etdirdi. Soň bolsa 1957-nji ýylda şol bir at bilen etrap merkezine örildi we şol wagtdan beri hem Sarıkaýa Rim hammamady bilen tanylýar. Yozgat müzeyi öň nizamogly köşkü diýip atlandyrylýan eken. Ol 1975-nji ýylda gowulmaýan emlak gadymiyetçileriniň ýokary geňişiniň başlygy tarapyndan gowruljak gadymiyetçilerin hasaryna girdildi. Yozgat müzeyi İstanbul ogly etrawynyň merkezinde ýerleşýän bu köşk 1871-nji ýylda guruldy we köp ýyllar ýaşaş jaý hökmünde ulanyldy we biraz wagtlar Gyýbar Sungat mektebi we biraz wagtlar Tekel ammary bolup hyzmat etdi. 1979-njy ýylda göçürilen köşk düýpli awatlaş işinden soň 1985-nji ýylda müze hökmünde işe berildi. Ählimizin bilişimi diýeli Atabatan dünýäden syýasatçylyk gepleşigine dowam edýär. Mehriban tamaşaçylar, biz häzir nerede? Bu size ören gyzykly bolsa gerek. Biz häzir Türkiýe Respublikasynyň Yozgat şäherinde ýerleşýän Yozgat müzeyine geldik. Mehriban tamaşaçylar, bu ýerde taryhy ýadigarlyklar synamasyan bolsa, Atabatan TV'den taşlaşmak. Hoş geldiniz. Türkiye'nin tam ortasındasınız, Yozgat'tasınız. Burada Yozgat Müzesi, yani Nizamoğlu Konağı, eski bir konak. Konak 1980'li yıllarda Kültür Bakanlığı tarafından müzeye çevrilmiş. Aslında gayrimüslim bir aileye ait 2 katlı bir konak. Daha sonra burayı Kültür Bakanlığı restore ederek müzeye çevirerek Yozgat halkının hizmetine sunmuş. Birinci katta Yozgat yöresinden, arkeolojik kazılardan çıkan arkeolojik eserlerimiz var alt katta. Üst katta ise Yozgat yöresine ait etnografik eserlerimiz mevcut. Eserler müzeyin aşağı kat otoglaryna, etnografik eserler yuqori kat otoglaryna serilenýär. Yuqori katdaki otoglarda 19-njy asyryň surat sanatynyň şekilleri ýerleşdirilen.
Nizamoğlu köşkü ilk başta etnografiya müzeyi hökmünde açıldı. 1980-nji ýyldan 2008-nji ýyla çenli Yozgat Müzeyi etnografika görkeziş aýratynlyklaryny gorak saklady we iň soňky çäreleri bilen vilayetin arheologik potensialini görkezýän 3 zal mehmanlar üçin açyldy. Etnografik işler bölüminde müzeyin 1980-nji ýyldan mehmanlar üçin açylan 2802 etnografik eserleri var. Etnografik eserleri adetçe erkeklerin ve ayarların eşikleri, aşhana kapkaçları, durly ýaraglar, ağaç materialleri, haly ve haly dokma, golýazmalar ve Osman imperiýasynyň geçki döwrüne ve respublikanyň ilkinji ýyllaryna degişli bayndyrlar ýaly eserlerden ibaret. Yani döneminin en ihtişamlı şehri. Şu an kazılar yaklaşık 10-15 yıl devam ediyor ama jeoradar ve kaz işlemi şu an devam ediyor. Bu da oradan gelen Filik dönemine ait idol olarak şehrin girişlerinde idol olarak kullanılmış bir mimari parça. Yukarı katında bolsa Yozgat'ın öňkü häkimlerinin Salim Korkmaz tarapyndan sowgat edilen aýny janglar Tevtin meşhur at arabasında görkezilýär. Eýwan bölüminde ýetip giden jemgyýetçilik architekturasyna degişli naqşly agaç kaplar, we şkaf kaplary we meçitlerden getirilen şemler görkezilýär. Aşhana bölümünde bolsa köşkün walynyň aşhanasyna Seljuk Osman we Respublika döwründen farfor, keramika, mis we agaç aşhana kapkaçlary var. Osman medeniyetinin eserleri waly bölümünde bolsa, bu wala Käbi örtüğünün bir bölügi, derviş otaglary we bürünçden ýasalan şemlerin görkezilýän diwarlyklary var. Baş otağı bölümünde bolsa, wal ýokarky gatyň günorta günnatar burçunda ýerleşip, bu wal asıl ulanşyna laýyklykda düzüldi. Onda bedri ýastyklary, mangal, aýakly uly pagat, gramofon, halylar we diwanlar ýerleşdirilipdir. İkinci esas otağı bölümünde bolsa, ýokarky gatyň günorta günnäwir burçunda ýerleşýän bu wala hem asıl ulanşyna laýyklykda sergilenýär. Wala Yozgat orta mektebinden 19-njy asyryň ahyryna getirilen Orlan favuraly var. Yaranglar walynda bolsa, 18-19-njy asyrlarda ulanan flintlock tüpeňleri, çernografiýanyň elle ýasalan pistoletleri, kılıçlar ve dürlü seviş materyalleri, şeýle hem ağaç ve bürünçden ýasalan ajaýyp eserler, sergiler walynda görkezilýär. Gelin otağında bolsa, bu 19-njy asyr gelin otağında bürünç düşüp, tikin maşin, sallançyk, ağaç sandaklar, haly we senetçilik önümleri sergilenýär. Arheologik eserler bölümü 1985-nji ýylda mehmanlar üçin açylan bu müzeyde 1648 arheologik eser var. Bularyň aglaby köplügi esasanem daş eserleridir.
YouTube kanalının tomoşaçylary, biz Atawattan dünýäde gepleşýümizin Türkiýe sanyny dowam eder. Gepleşiklerimiz boýunça tanqidlaryňy we deýliklerinizi we gymmatly maslahatlaryňy we tefsirde ýazmak bilen gepleşigimizin hilini has artmagy üçin goşup bilersiňiz. Şu sebäpli kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimiz boýunça tanqidlaryňy we gymmatly maslahatlaryňy we tefsirde ýazmak bilen gepleşiklerimizin hilini has artmagy üçin goşup bilersiňiz.